Salam meýil watandaşlar, edilişler. Şuun 27 Mart, şuun bir illeşimiz Türkmenistanly maksat bilen Türkmenistanaky käbir oýunlar, syýasy hereketler, syýasy öwrüşükler we şoňa meňzeş wakalary gepleşmekçi. O maksat dostumuz özü meniň bilen habarlaşdy, şular ýarak bir efirlere çykyş etmek isleýänini aýtdy. Şu şu wagtky bolýan wakalar barada birazjyk syýasy pikirlerimiz deň gelýär. Şu bölüme özüm ýaş ýetginjek ýaş illeşlemizden. Siziň maksat birazjyk senem özüň tanada aýsaň, nirde işleýän, özüň nireden, Türkmenistanyň niresinden şu atlaryň birazjyk tanystyraýsan illeşlemizden. Assalamu alaikum. Ben özüm Türkmenistan Mar vilayetinde Wekil Wazir etrafında doğru yola basından mı? Ben Türkiye'de İstanbul'da işleyen son Şu bölüm. küçükler derler. Ben öňden veren bu işlerden hemen bağda yönü yüzüme markadan mok, ben çıkışam eden mok, yine de meden mok da yönü. Ben hükümetin ya da devletimizin, yurdumuzun ýagdaýyny bilýän, kim watan döwüni ýene şu arada özümem gyzykdan, yani ýene diýen ýöne ýakyn wagtlarda menem watan dönükleriniň hataryna goşupdyrlar. Onu menden soň bile pikir ortağa gelip, yani pikir mesele kelläme geldi. Ha diýdim, inni diýdim, watan dönügi men bolýan bolsam diýdim, watan sewer kim bolýar, wefadarlar kim bolýar? Şo mesele men öňden gyzyklanıp bir mesele. Sebäbi bu mesele watan üçin ala dedi, ýani watan dönügi bolýar. O taýda watanyny iýip tanlar oğul etip barýar. Watan sewer bolýar. O meseleň üstüne öňe işler. Hakykatdan hem ýüne käbirine mesal üçin YouTube'a girýär, TikTok'a girýän bolýan. Evet, tanışlymam ma bolýan. Ey, seniň watan näme bolýarmy diýip şonu ýaly soraglar bolýar da. Şun sorag berdiler. Ey, şonu ýaly diýip bara TikTok nire barsaň ýa-da öz ary gürüňdeşik bolýar, ýene bolýar. Şu taýda watan dönükler wamçyn we döwletimize, hökümetimize garşy gitdi, ýani haýsy hökümete garşy gitdi. Ýa-da Türkmenistan hökümeti. Birinji bilen men näme aýdasym gelýär? Türkmenistan hökümeti näme? Türkmenistan näme? İkisiniň tapawyny köp kişi %99 diýenler bilen o. Mesele men öz pikirimi aýdyp bereýin. Türkmenistan döwleti şu ýere başlamadan öň çalaja menem nime goşup bereýin. Maksat serum bolýan başlaryň. Yani watandaşlar şuunky temamyň esasy özüni watan dönügi we kimler watan söýüji. Yani watan dönügi sözüň öz manysy we şoňa meňzeş hatda soňky döwürlerde käbir Türkmenistanyň içinden ýüzüni açyp hani Türkiýedäki aktivistleri halkyň arasyndan bir izolýasiýa etmek maksatly, şolaryň özlerini bir ýalňyz goýmak maksatly bir alınıp barýan syýasat bar we şolara garşy Türkmenistanyň içinden ýürütip käbir adamlaryň taýýarlanýanlygyny, şolaryň bize garşy çykyşlar etdirilmekdi baradaky informasiýalar gelenden soň hatta şu Zoom'dan öň birazjyk ödara gepleşemiz dedi. Şolar ýaly habar geldi diýsem, maksat dostum aýtdy, maňa da geldi şolar ýaly habar diýdi. Men hem eşitdim diýdi. Siz hem eşitdensiňiz belki içiňizde. Diýjek bolýanym şolara garşy diýmek olar köpelýän bolsa, olar hökümet tarapyndan kim bilýär nämeler wada berilip etdirilýän bolsa, bizde de köňlü bilen goşunt goşan adamlar bar. Hada bir maksat şuunky gepleşimizde de şol watan dönüklügi näme şol atlar barada maksat bilen özara pikir alşmakçy. Onu maksat senden sen diňlädi. Inni Nura, men öz pikirim, şahsy pikirim de şu watan dönügi diýilýär. Onu köp kişi şördüň, hökümetiň Türkmenistan tarabyndan çykan olup, ol bu oýnatgylaram nemeden bolýar. Şolaryň köp saýtda agent zat diýär-de, men bulara aýtdym, bu näme maksady nädir? Neti näme bolan? Bular üçin Allah'ım razı rahim kanalına bir ütdiler ýaşul ýarym akylly ýaşulyň berçikdi. O zaman näme diýär? Şoň maksady bar, men aýdyp berýän, netik psikologiýasyny ýaýlyşdy. Şöýerden gidende bizem soraga çekerler, bizem watan dönügi diýip geçerler. Şoň öňüni aljak bolup taşrak saramaň ýalakaly etmäň bir görnüşi. Köpüsi diňe o däl. Ýani şolara yaranjak bolýan ýa-da şolar bilen habarlaşjak bolýan soň şatlyk şyhy köp kişi aýtdy, hökümet hemen işgal etdi. Olara ýöne oýnatgylar bolýar, näme aýakçylar, agentler bolýar, o da zat. Şol men Protokol kefen getir da.
o donýalak Türkmenistan Hmm. içinde gaçkan elli. Men Hmm. 2012-de Türkmenistana gitdim bolun. Şonýalak bir stuç boldy, şonýaly owaň agent şu dip nemetdiler de. Olun Hmm. taksçilik edýärler köpülence, şartçylyk hem taksçilik bir zat edýänler häzir bolsaň wara. Hmm. Ýöne öýde şoň ara ýekeje ýerde nemesi ýokdur şoň. Işleýän dokument zat ýok. Ol ýöne gezip beren. Nemäňi Ha, de oňa bu ýaly. Oňa maksat dolar bu bir berýärler. tema diýdim de seyret Bir şol maýda bizim halkymyzda da şeýle bir pikir bar. Yani şatlyk şehif ýaly maksat Türkiýe ýaly bir güt diýär, kepderi diýär, serçe diýär. Şolar ýaly engedi arkadaşymyz jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, dat ýaly sözler aýtdyklar, adamlar sırada şonu hökümetiň işgäridir, hökümet şonu nämetgendir diýip sırada şoň bir kelip gujogyny algama käseti bar. Olaram zaten şonu isleýär. Olaram arzu Hmm. edýär, men şonu ýaly hökümetiň bir ýerine doňaske tualetçe dual salaram, kaz göre dual salam pisir etseler. Ýöne onýar arzular amala şonu olar ulanýarlar ýani. Şonu üstüne bir günäni atyp ýok edip görýärler, bolýan ýöne. Inni olara da näil bulaşyp berýärler. Sen hakykat ýa bize işle diýen soň oňa da özüçe nämeden bolýar, bir problema çözýär, owa da bir problema bolýar. Wiziat galyp problema çyklar, çözýärler. Sebäbi olaň hem mesul atdaşanyýat bolan soň olar aýak çedip ulanýarlar. Mysal üçin özleri wiziat gal bilen owa şolaň üstüne wiziat gal ýa. Wepadar köpekler olar, wepadar itler olar. Sadyk buçuk birýärler, şolary da olar. Ýöne olar hiç özü bizim halkymyz bar, aýak aktivistler diýeni şolaň özüm ýank ýal maksat Türkiýede diýeni geçene siziň videoňyzy gördim, ağlam otuşat gözewişip. O zaman diyecek bolýan şolar bizim özümüz ulartýar. Olar wara aslında yüz bermeliler. Gulagam asmalylar. Gulag asýanymyz üçin şolar wara adalyp ýankyalak nemelerde çykyp abonelere toplap bizim üstümüz bilen ýa-da siziň ýene meni watan döwrüne diýär. Mysal üçin şu arada aýdyp bereyim. Watan näme? Türkmenistan döwleti kiminki? Birinji bilen şu arada aýdyp bereyim. Türkmenistan döwleti menki, senki, Türkmen halkynyňky. Hökümet näme? Spinozan bir gowy sözi bardyr. Hökümet işgärleri diýär, halkyň gullury diýär, milletiň gullury diýär. Ýöne biziň özümiz gul bolmamyz, işgärlerimiz gul. Maksat Türkmenistanda ýaşaýan haýsy milletde bolsa bolsun, haýsy jigimdir, aýarly bolundur, erkek bolundur. Meselem men ses bermesem, şolaň bir ses berendir, şol hökümeti saýlandyr diýeli. Inni olara wedipe beren kim? Türkmen halky biz berdik, men berdim şo wedipeni şoňa. Emma men oňa ananyp beren güýjümi, wedipemi yerine yetirjekdi hakynda doğru düzgün yerine yetirjekdi hakynda Serdar Berdimuhammedow Kur'ana, nana, köre we mukaddes zatlara elini oýup and içdi. Demek Gurban uly niýe faýdama Serdar Berdimuhammedow ne nana pul hormat goýgular, and içmeli. Onu hakyky bolýar. Inni olar ýalňyş iş etýärmi, biz ýalňyş iş etýär şu arada. Näle düşünýäňiz? Siz özüň näle düşünýäňiz şu mesele? Hökümeti işe goýan kim? Sen kakaň, ene atan, men kaka, menem atam diýmek ki biziň hostarlarymyz hem şo wedipe goýan. Bize emetik moglaşdy. Le bir zat bar da eger hökümeti biz arşa galdyrmaly bolsak da yani watandana meňe tüýşürmeli bolsak, halkdana meňe tüýşürmeli bolsak da hökümeti onu şu wagtky Türkmenistanyň hökümeti üçüncü hökümet. Yani birinci hökümet Türkmenbaşynyň hökümeti, ikinci hökümet Gurbanguly Berdimuhammedow. Gurbanguly Berdimuhammedow hökümeti gitdi. Şu wagt Gurbanguly Berdimuhammedow hökümet baş tutanam däl, prezidentam däl. O bilmediğin bir halk maslahaty munun halk maslahatynyň başlyklaryna gördük. Ýöne beýdip hemme zadyň öňüne jük çörlüp hemme ýygnaklarda birinji oturup o ministrler öňüne boyun egdirip hat çot ýazdyryp gören halk maslahatynyň başlygyna görmedik biz bolýan ýöne. Netijede hökümet gidip dur, täze gelip dur. Eger hökümeti arşa galdyrmaly bolsak, onu Türkmenbaşynyň hökümetine ýe çykynda. Türkmenbaşy döwründen galan ruhnamalar, 7 gün 24 saat ruhnama okulýady telewizorlarda. Beýik saparma Türkmenbaşy, beýik Türkmenbaşy ak saçly perişdämiz ýa-da ol gödel şauli waň Cemal Saparwan aýdymlar goşdular şoň üçin bady. Ýöne näme üçin bugün onu hiç kim ideýän ýok. Eger şo hökümet arşa galyp depämizde saklamaly bolsa, şo hökümet gidenne ýurdam dagaýan bolsa, Türkmenbaşy giden soňa dagama. Yani diktatorlaryň birinji edýän zady şol biz gitsek ýurt dagar, biz gitsek ýurt pytyrar,
eýle bolar, beýle bolar bilen gorky bilen saklaýarlar halky. Halkyň içinde de şo gorka inanyp görünürem bar. Ay bular agdaly bolar, ha daşyn naklarym, terediň ha biziň o watandaşlarymyzdan agdaly öz arasynda da düşünş bilen oklar. Ay bunlar gitse onların meret dolar ýaly düşünje gapylmany sebäbim Türkmenistan hökümeti ýürüýte oýunçular öňe sürup otýar. Şu oýunçular hani onun ejetine, bajasyna, mertebesine ýetenden soňam kadiýet ýa prokuror bir zat etdimi? Hiç adam edenok, ne yapşin edenok, yürüyüt edenok. Çünkü faşizm diýilen zat, millet paradlyk diýilen zat, o velayet paradlyk, millet paradlyk diýilen zat hökümetiň özünden çykyp otýar. Şu hökümetiň özü edip otýar. Yani şu hökümet gitse aslında kadiýet öz işini edip biljek, prokuror öz işini edip biljek. Şular ýaly halkyň içinde faşizm, millet paradlyk, tire paradlyk sokup oturanlaryň birinji kadiýetiň adalatyň öňüne çykjagy mesemälim. Ve bu zatlaryň bolmajagy aslında agdy birlik, jewslik boljagy mesemälim. Ýöne şular ýaly adamlar öňe çykarmak bilen näme diýär halkyň içinde ina Türkmenleme seret TikTok'ta bir-birini ýäjek bolýarlar, näme diýjek bolýarlar ýaly manyny berip näme diýerler uruşturup hazam beter gorku bilen sakladýar-da. Yani näme ölüm örködük diye gızdıryp oturan rady bolýar-da. Düşündiň, bundan öter ölüm ma diýjek bolýar-da. Yani gızdır ýaňy temperaturan 40'a çıkan olsa sawur etdiýär-da şoňa. Şükür etdiýär. Yani biri şey dip synaýar, biri şey dip terbiýelenjek bolýar. Aslında bolýar 5 milyon halyk birimiz iýmenem ýaşaýar bilýär. Bir döwüm çöreği paýlaşyp ýaşaýar bilýär. Halkyň arasynda sen lewap, sen ahal, sen daşow, sen mar diýbem dawa jenjelem ýok. Menere okuwçuluk döwrümde de Çerjowdan Aşgabatdan kursdaşlarym mady. Bir de hiç ýere olar ýaly gurun bolan ýazmada düşenok. Ýa-da yani Türkmenistanyň içinde de Çerjow demede Aşgabatda demede sen plany, sen eýle, sen beýle diýen ýazmada düşenok olar ýaly adam ýok. Ýöne şonu halkyň arasyna şpritz bilen sokup oturan şu anki häkimiýetiň içindäki şakallar, yani şagallar. Olar çünkü gorku siýasatyny bir şeýle edip ornaşdyrmalylar. Yani şoň üçin meniň gözümde hani halk näme, hökümet näme, watan näme? Halk esasy eýesi, ýurdun watanam baky, halkdan baky bolar. Ýöne hökümet hiç haçan baky bolmaz. Hiç bir hökümetler baky däldir. Amerikanyň 100-näçinji hökümeti, Türkiýanyň 57-nji, 67-nji hökümeti, ol hökümetler sanalýar her ýurtda da. Men plan yetirji. Yani başarmasa da gitmeli. Bular bolýan şol wedi pagelliler gitmelidir meýdan oklar. Men geçen reklame bardym şu ýalyny aýdyp galyn. Konsulluğa bardym İstanbul'daki. Olun kağıdın bakası 15 lira. Bir list standart kağıt 15 lira. Tatıp duran. Menem aýtdym, keypine mi diýdim bu kağıdın bakası näme 15 lira bolýar diýdim. 25 kuruş bakasy barmyň diýdim. Olun aýtdy. Başlaryna. Ene eýeler var diýdi, şolar diýdi. Sen anne gitdi aýt diýdim. Eýesi geldi diýip aýt diýdim. Eýesi men diýdim. Hemmesiniň eýesi men geldim. Sen gitdi şoňa aýt diýdim. O sen eýäň men eýäň däl diýdim. Hemmesiniň eýesi men diýdim. Şoňa gitdi aýt diýdim. Ol notady näme bolýar birazçyk denemene ol ondan başga da türkler zatlar geldi de esas türklerin düşünjesi gowda. O türkmenler we oturýar durumlar gorkuçyny aňa gapdaga geçdi. Ýa türkler zatlar geldi de ondan bular näme diýýär düşünjeler we men aýtdym. Ol näşdilen gurrun edem mok diýdim, ol näşdile karsa diýdim, suwşjek diýdim, men size her ýene bereýin diýdim. Ýöne diýdim. Ol näşdileden diýdim, satyp durmaň bir kağıt diýdim. Şotaý diýdim, bolanok diýdim, insap diýen bir zat bar diýdim. Düşündirip aýtdym, ha o dogry aýtdy, dostat diýip. Türkler näme etdi, ondan kağıt. Men pulumy almajak bol, menim aýtdym 20 lira berdim de. Kızdaşyna alman gaýtdym, la o gep üniversitede de ýa-da 1 lirada. O taý kimiň haky barmy şo üniversitede satylmagy? Ýok. Meçi zatdan başlaýar-da. Ine konsulsluk diýen bolyn, pikir edýärler ki konsulsluk şahsy bir ýa biriniň özel firmasy idarasy. Ýa-da olo Gurban oluň ýa Serdar Muhammedowyň şahsy bir zat. Ýa-da olo hani Serdar Muhammedowyň men ýaşka oýnan, o bile okan olanlar bilen gurrun düşüp bolup psikologiýasynda sen bilýän. Näle olanlar bular o var soň gurrun eder. O diýjek bolýanym
öz başına gidip 3 milyon aylık alıp görtürmüyor. Ya da orada edip Hmm. näme bilemez o eden o bilýän eden o hiç tanım eden o ya da ýeköz mara gidip görtürmüyor taksam yapoydum ya da Hmm. lewaba. Ay keypine mi İstanbul'da hep Türkmenistan'a ýet bolýar bular. Kim berdi o ruhsatı bulara? Men berdimmi? Ya sen berdimmi? Yok. Öz Hmm. ýanyndan özleri hökümet öz Olur. şahsy nemelerine geçirip barýar bular. Yine de cinayete mi işleyeler? Yani vizifesinden hıyanatçılıklı peýdalanmak diýilýär şoňa. Yani şol konsulluk vizifesi alanyny üçin şonun arkasından ay konsullukdur da onun ýaşlygy sorasy bermelidir de diýilen düşünje bilen berýär da häzir men häzir ilmi bir paçk standart liste alyp şoň konsullugyň gapysynyň bäri ýalyny oturup sataýan maňa satdyrýarlarmy? On Köşesinden näşirden bir çıkarlar. ýerden hem satdyrmaýarlar. Ýöne bular şol öz wezifesinden hyýanatçylykly peýdalanyp bal tutan barmanýalar edip çuwalyp halkyň derdi, kösenji, kyngynyny alyp göreni, Türkiýede şeýle-de kyn ýagdaýda halkyň türk halkynyň öýdem kyn ýagdaýda bolup durka. Siz ýene de o taýip gelen zähmet migranty bolup iki hisse kösenip görsäňiz, sizin aslında kömege mätäçikkäňiz sizden bir saýypasyna bir standart liste on näşdir alyp bilýän bolsa, diýmek Türkmenistan konsullugum, Türkmenistan hökümetiniň şunu dolandyrýan başyndaky baş tutanam hiçsiniň kontroluna elinden ýitirenini görkezýär, biram halkyň hakykatdan hem derdi bilen işi ýok bolan. Diňe bal Bular tutan barmanýalar, pul gazanç şonu bilýärler. bulan öwürlen zady näme diýsene? Hmm. Mura. Bular şahsy bir hususy firma. Hususy firma Hmm. öwürjek bolýar bular. Hususy firma ýaly özlerini alyp barýar. Biziň halkymyzam Hmm. şoňa näme aýagy uýdurup gidip barýar, şoňa görä hereket edýär. Uygunlaşýar. Hatta bir hocalygyna bararsyň ha, bir hocalygyna barsaň, köşüň çykar giýdir, köşüň çykar girersiň. Ama emma öz oýuň bolsa, islen şekilinde girersiň ha. Terbiýäň saklarsyň, maşgalaň beren terbiýesine görä. Iste köşlü geçilýärmi, ýani äleçdiýär, sorak geçilýärmi? Bular näme diýär? Hatta men goňşumyň oýuna baran ýaly ýa-da birinden bir zat isläp duran ýaly kakbutda men bulary Türkmeniň haýsy wezipede o işleýänler, olsa şolar okadanam Türkmenistanyň hökümeti, halky, döwleti, hökümet wagtyn wezipen ýerine ýetiriji bölüm wagtlaýyn utançlylar bar, bular utanman bilen ok bular bar. Ya gitmänem bilen ok bular, kowlanan bilen ok. Mesele Türkiýede de şon ýaly diktator rejimler, baskı rejimler utanç haýany unutdular. Biziňkilere wapşe sesine çykarlar ok. Çiňerdäkler Türklüňden gördüňmi? Sport meydançalary iňläp durup bagyr, urlary ýyrtylyp durýan, gaýtym iten oga. Çekgäl ýaly. Awa. Meydançada ýerdiler. Näçe ýyl boldy ýeterini defollydylar da git çekdiler. Hakaret etdiler, hadylan nimek bar, hadylan ýa-ni hakaret bolýar da lan nimek gidey bar, eýni demek bolýar da, ýa-ni ýene bolýar da 20 ýyl arladyň diýjek bolýanym. Bulan diktatorlaryň bar bir sistema da, bar bir-biriniň arkasyny gorlaýar. Başda da diýerdim de şonu käkşi anan okdy. Sen ne Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan bizinkini peýdalanýan üçin bir-biriniň arkasyny gollaýarlar. Şurada bir hereket terörist diýerler. Bizde de bir nemelik terörist diýerler. Hemme kişini şulara garşy çykan terörist. Şol propagandandan türkler bar. Näme başardylar? Men ýerler. Ben oly. Bulan öz propagandasyny tersine işletdiler. Ne tip bolsa bizim şol Türkmeniň hökümetiň bar, Türkmen halkyna, watan söýerlerine bar. Watan hakykatdan malad etýänlerine, watan dönügi diýip madallak näme peşa durdular. Onu intek bolsa özlerini öwürmeli bolan. Ne diýip bolsa o arada. Onlar halk düşmanı diýen mene. Olar uje halk düşmanı. Çünkü biz halkyň derdi problematyny alýar. Olar halka garşy. Watan dönügi olar aslında. Watan dönügi. Watan dönügi olar aslında bizde biz watanyň nämesini öwürledik. Biriniň puluny öwürledik. Öwürlükden biriniň hakyny ýemekden başga zat ýok. Günah ýa-da ullakanlar jinayet ýokdur. Aslında hökümetler jinayetkär. Galbar hökümetler oňulenem galynoklar. Hatta diňe garibiň ýa-ni daýhan milletiň daýhan näme maşgalalan hakyny öwürleýär. Diňe garipleň arkasyna minniler bular bilýärmi? Baskı rejimler. Inni bulan ne diýip bolsa? Ýanam daýhan boldy da. Awa, agdyrja bolup ne diýip bolsa, bu ýanky bulan propagandasy bar ýanky. Bulan manipule edip bärdäk watan üçin algaýanlary, masalan, üçin jurnalist, gazeteci bol, ýanky aýdymçy bol, bagçy bol, näme bolsaň bol şolara garşy gideni, şolaň kuýny ýallakalyk etmeýäni, ýalamaýany, olar watan dönügi diýip
aslında bir vatana karşı çıkan bir hükümetin yediyen işine karşı çıkası o hükümet näme vatan näme o hayır ikisini tapağı o vatan Hmm. ilyanlar yani ütgemez goğun yani bizim ol goğuncumuz vatan bizim nemämiz Hmm. öz adımız yani halkınky vatan Hmm. halkınky bizim inni olar näme diýerler bilýärmi vatan diýip olar özüm näme diýip watana diýär bizi hat özüne garşy çıkýar hökümete bizi watan ýöne geçecek bolýarlar aslında Hmm. watan ýöne olar watan nädip goýdular näme hala getirdiler Okey, okey. Daýym. Häzir efir yapılma mümkün terden açar devam eder seni. O 45 minutten ketilýär çünkü bu taýnam kesişdirer. Teredim ne? Şu wagt bizim watandaşlarymyz daşary ýurtlarda gaty şertlerde işläp görýär. Gaty agyr şertlerde. Köpüsiniň pasporty ýok, köpüsiniň sosial kömekleri ýok. Yani iň merkezi dokumenti düzük bolmanlygy üçin hökümet banissalaryna da baryp bilenoklar. Hususa barmaly, hususa barsalaram gaty ýokary astronomik bakalar pullar tölemeli. Muňa da köpüsiniň güýji ýetenok. Yani şu zatları bizim vatandaşlarımız kaçan düşünür yani fikrimce. Ya kaçan düşünür ki şoňa senin şol gadanjak bolýan uğrun jaý bilen maşin bolsa ya da toy aladan bolsa şol uğruna şu ýol bilen ýetmeň kynlygyny kaçan düşünür ki şol. Bu sistema var ýanky kapitalizmiň sistemasa kapitalizmiň bizim kellämizde guýýan zat da işleten hemme zat bolar Hudaý berer diýen bara dinsiz Hudaýsy kapitalistler bara Hmm. Yahudiler. Ana şolaryň bize berýän nemesi bu aňymyza guýan zatlar işleten hemme zat bolýar diýip ölünçe işläp ölüp gitýär. Mysal üçin iş kazalary bolýar, ýene bolýar. İş üstüne ölüp galyp gidýär, awary bolýar, ýene dilýär. Hmm. Ýaşy olanlar Aşgabatda gatnaşyp gününe 3 gezek O soňunda da nime ölüp gidýär da oňuny Hudaýa baglaýarlar da olam Hudaýyň işidir diýerler. Hudaý maňlaýyna ýazanyrlar diýip olar näme? Hudaý kim maňlaýyna ýazdy belli däl. Hudaý olaň maňlaýyna ogurluk etmäni ýazdyrdy. Beýlekleňe maňlaýyna da halal işlemä, zähmet çekmäni ýazan ýaly. Olaram şoňa görä anan ýa. Köp saý bir aýtdy. Aýdy nesip bolsa diýe Hudaý badyr diýe olaram Hudaý görür, Hudaý aý neme der diýe de. Hmm. Geç gider bu ünnemiz diýe men aýtdym. Hudaý diýen nemetden bolsa onda sen näme üçin Turkiýa gelip bul bolup görüň öz ýurdunda gelip bermelek. Inde Hudaý öz görüň gowatjak bolsa bärik gelip algyna şu barda algap bilýän ýene diýen jan çekip zähmet çekýäňe şu barada görüşýäňe dogrymy? O Hudaýym Hudaýdyr bolun öz etmeli işini etmeli. Hakkını Ýöne talep men etmeli mi? O ya da yok fiilli bir iş etmeli mi? Yani sen hakkını talep etmesen, yani şu an seyredip görün diktaturu ve hakkını talep etmeyen devletlerin halkı taşarlarda sergezan olup görer. Mena Allah Türkiye, esasen musulmanlar Germanya şonu ýaly. vatandaşlarının ya da Polşa vatandaşlarının işlemeyene var. Ne işlemek mena? Ya Amerikanların işlemeyene var. İng merkezi komşu devletlerimiz Kazakistan bilen Kırgızlar imkanı uğramak. Ya Özbek vardır ya da Türkmen vardır. Köp Özbekistanlı bilen Mara Türkmenistanlı var. ýaly. Dünýäň haritasynda, kartasyna seredip görüň. Musulman döwletler şeýle aýrat ýyndyran hemmemizden sömürgedir, hemmemizden gul halkymyz bara. Üstümizdekilerim bara. Kuklu cumhurba prezidentler, diktatörler üstümizde Hmm. kuklu olur öyle görünüyor. Şoları Hmm. Musulmanlık, Hudaý adı bilen bizi kapitalizm öğretýär bizi. Kapitalistler bizim üstümizde penceciğin oyu para kellesinden tuttu. Hmm. Bizim başımızdakiler şolun oyuncu tağım. İslam'ın Oh. etdiýerler olana da olam alcırap nämet görmän ata mülk görýär, aýdym aýtýar, bağış bolýar, DJ bolýar, her kim maýmun bolup görýär. Şoň üçin bizimkiler pikir edýär ki Musulman milletler şolara Hudaý diýe şol şansy beripdir. Burgun maňa da berer diýip indi bir söz ulo neme aklyma geldi-de. Hmm. Bir güýçli adamlaryň biri aýtdy. Her gün gitdim diýe mescide, her gün diýe çaýka, weltebit diýip dile etdim diýe. Kän dile etdim bolmady diýe. Gitdim bir weltebit ogurladym diýe. Hmm. Şo wagt aklym etdi diýe. Dünýäň işleýiş sistemasy bunýarly eleken diýe. Diýmek diýe. Bu roman biljeksin diýe. Dünýäň işleme sistemasy bu eken diýe. Dileteň işler beren ok, indi bir diýjek bolýan ol adam ogurluk etmeliyän ok. Ogurluk etdiýänden edýän işini bilýär-de, şonuň oýnaýan oýunyny düşünýär bu akyllar. Hmm. Şahyry, filozoflaryň sözde. Ýani Oh. düşünürjek bolýar, şolar ogurluk etmäni bilýär diýe, ogurluk edýär. Dünýäň işleýiş sistemasyna düşünjek bolýar-da, sen oýnaýarlar, biri-biriňe duşman edýärler. Bolmasa
sen bilen ya siz bilen men hiç dinlemem yok. Näme söwüşeli kime? Söwüşeli ya näme bar? Oo. Oo. Feridine Kime maksat söwüşmeli? şu Bahana yok. matnugum ana imanna şoň üçin döredülen sözlüň biri. Yani ol men oğurluk etjek diye sen tankid etme diye. Tankid etsen men seni Watan ýöne ya. vatan dönüp ederim. Seni terörist ilan ederim, hain ilan ederim. Neticede menem senin şol gorpçoňy, yani köp adamlar gorpýar da şol sözlerden. Ya Senin hem şol sözlerden gorpursun diýen pikir bilen şol sözler aýdar. Senem etmäňi, tankid etmäňi, efir etmäňi goýursun, behedersin. Neticede menem diye uğurlumy dowam ederim diye. Görýärmi? Yani şu uğurlumy üçin aýdýar şol söz sana. Yani Baram. aýtma men ýalňyşym, tankid etme. Hatda yani birazcık çıkış edip başla. Yani şatyk şu fiyalak yani Türkmenistanyň içindäki nemelerden yani peşkalaryň üstünden näme derdin mi? Näme kömek gerek diýip jaňa mediýalar. Watandaşlar Awa. aktivistliğe goşulyp başlataňyz hakykatdan hem kömek diýip jaňa mediýalar. Hani Maňa diýen hakykatdan hem gelýär. kömek alasyňyz gelýän bolsa pulun esasyna soňky döwürler ütgeýänler emma ütge awatyrlar köpüsi. Mysal üçin başta şu ayna diýip çykyş edip oturan şu TikTok'daky bir gyz mundan öň meniň kakam o öllü, men gidip bilmedim ýaly efirlere gelip çykyşlary bardy. Soň beýle tarafa geçip çykyş edip urdy. Şol sana Zakir janam şeýle. Şol sana Türkiýe ýa-da burun eýlek, burun beýlek. Yani bularyň içinde haýsy tarap güýçlü gelse şoňa uwuljak bolup oturan şemala aralap oturanlar bular. Yani hatta özlerim öz agdy bilen aýdyp oturýarlar Türkmenistanyň içinde oturup ýylyň mertebesine ýetip maskara edip onu muny kanuna, konstitusiýaga wagt gelmän işlere de otursa da şol hökümet ýene de şoňa hiçbir etmeýänini görüp arada öz diller bilen hem aýdýarlar bu zatlar. Ýöne diýjek bolýanym bu döwrem geçmeli. Şu prosesem bolup geçmeli. Hemme proses görmeli. Bizim Türkmenistanyň halkynyň men pikirimçe hiç tejribesi ýok. Yani ne revolýusiýa gördük biz. Yani soňky garaşsyzlyk ýyllarda diýýär. Bir adak tenek bir aýaklanma, gozgolanma bolan ýaly bolýar. Olyn ýöne bu zatlardan halkyň gözünde köpçüliginde bolan wakada. Yani bu 100 adam, 200 adam bir köşke barandy bilýär. Mesela şu Türkmen waşyň döwründe bolan waka. Ýöne olaram soň ýydarlap bir-birden giýje ikide baryp elini gaňyryp alyp akidip universitetga basyp gorkudyp köpsüni olar ýaly işlerem etdiler. Ene diýjek bolýanym, yani biziň watandaşlarymyzyň bilmeli zady bar. Şu wagtky hereket, şu wagtky bolup duran waka intak Türkmen taryhyna görüleşdirmedik derecede näýlelik. Yani muny 10 ýaş 20 milyon kulenem deňeşdirmän. Deňeşdirip bilersiňiz Türkmenistan hökümeti özüne alan samsyk ýalak bolup. Ýöne şu wagt bu hereketde hakykatdan Türkmenistan içinde de daşynda da giden näýlelik bar. Ýöne elbetde birazjyk inteligensiýaň işgärlere bolarum, bularum goşulsa näme ýaşy bolardy bolýan ýöne. Elbetde olaryň bilýän nemeler bardyr. Möhüreti, wagty saga diýene. Şu ýylan dymmak bilen bir gün saňa diýetjäni ýatdan çykarma. Iň esasy bilmeli zadyň. Dymmak çäredel, dymmagam bir gün sizde gelýär. Onu owat her kime gerek bilçemçe bir gün meni köseýär, bir gün seni köseýär, bir gün onu köseýär. Neticede kösençlik adyňyz bolup gidýär da. Şoň üçin üýtgetmek isteseňiz üýtgetýäs. Yani agdy birlik bilen hani şu pikir eden anamok men goşulamok sen näme pikir edýän? Hani mundan soň hani Türkmenistan hökümetiniň dikmegini isleýän adamlar hamala görülüp eşitilmedik derecede demokrat, görülüp eşitilmedik derecede arassa, görülüp eşitilmedik derecede halal, görülüp eşitilmedik derecede perişte olur ýaly nimänem ýalňyş diagnostik goýýarlar. Yani şolar ýaly bolmaly bilen düşünje etjek bolýarlar da. Aýyn ha Nuriýanyň şu ýaly ýalňyşy bar. Onu diýmek bu gelse şeýle bolar, bu ondan bu gowy. Aýyn ha planyň men ýaly ýalňyşy bar. Diýmek olam şu gelse bundan ondan otursun ýok gowy. Ay bunyň bir plany bar. Hawa inge bilenjik şeýdip jymbızlap tutýarlar bir kısanak gepleri, sözleri dänim. Bu wagtlardaky ol
Müňlerçe ödem her biri ullokan äpet ýalňyşlar da insanyny adam pidalaryna ölüm bitimlere getirip oturýarlar. Ýöne şolar waka biz aktivistleriň içindäki bolmanan biz diýemiz ki ýani professional professor, doktor, nawuk awa öňe kisan hökümet ýykyp düňdürip täzesini gurup gaýtdym bolam ne 13-nji diýjek bolam da. Ýani Inni elbetde kelmişlikler, ýalňyşlyklar bolar. Hani öňe başda çykanmyzda da aýtdyk, ötäge için baý bolsa da aktivistleriň arasynda da bardyr diýdik. Awa birazjyk menmenlige diýenler, belki şu birinji şöhrat bolýa aramyzda şöhrat parada diýen wadyr. Her hilik ýalňyşlyklar. Ýöne men pikirimçe demokratik jemgyýet gelenligine halkyň özü ýatyplar watandaşlar. esasy men öz düşünjem de ýanky meselege gelsek, ýanky liderler diýdi, ýene diýdi, olar bular bar, derre öňe çykýanlar bar, ýurmadyk çemçeler bar ha. Girenýän adam şu street özlerine akyllydyr öýde, şu sturdur öýdýänler bar, ýaman ýigrenýän men şonýar adamlary özüne akyllydyr öýdi. Ýöne bizim olan gazyna gelip, ýani oýunyna gelip, ýygyna geçýän derre bölünjek bolýar biz. Bizim şu taýda bar ha, ýalňyşymyz bar, o ýalňyşy näme şu görýärsiz bilýärmi? Näme şu görýär? Köp zada bilemez owa, bilmeýänimiz üçin ýa-da forama araşdyryp öwrenmeýänimiz üçin biriniň diýen zadyna inanýas biz. Bilýärmi? Beýnimiziň öň tarapy işleýär köpümiziň. Näme diýip bir zada aýdýar, oňa inanýas bu maňa, ertir maňa. Bilýärmi? Ondan biz anlamak aňsat bolýar. Hatda şu neme, mysal üçin biri dogry aýdanda da bar, şonu ýalňyş görkezmek üçin ýa hökümetiň adamlary bar. Özüň içimizde girip, "Bala ne gülýär boljak bolsa da kynlaşdyrýar" diýär. Yani edil şol dogry aýdýan adam bir de ýalňyş görkezip, evet, eýle tersini nemedik bar. Manipüle edip bizi nemämi hatda dogrusyny aýdýan adam bilen söwüşip otur, hatda ikimiz söwüşdirip bilýär da bular. Şol ber güýçli. Olmasa häzir bar, bizim söwüşýär meselemiz ýok, ikimiziň maksadymyz bir, ýolumyz bir, hemmädimiz bir, ýöne biz söwüşdirip bilýär şolar mysal üçin aýdýar. Men de hen bolmasa ýene eýle gapdarymyz lakin söwüşdirip bilýär men. Esasy men maksadym soňky indi biziň A planymız bar, A plan bitdi. Diýini şu wagtlykça biz indi boldy. Ikinji de B planına netip bolsa, lemeden öz näçe men 2 ýyl bäri bu mesele bile gyzyklanıp gele, ýanky watan döwleti diýip bolar. Men täp gara bilen, ýene bir aýdan garaş, şu hökümetde biziň döwletimizde bolýan kemçilikler, problemleri aktivistler ýa-da daşlar ýurtdaky hökümetine garşy gitýänler üstüne atar bolar garaş, ýene bir aý bar. Şu problemler indi şular bolmady goza şu bolmaz. Ýani bir çıkýar. Hakiki. Şoňa men taýyn. Tagamak ýalar, ina siz bolmadyk bolany, siz bolanyňyz üçin ýol ýapyldy. Ama siz bolanyňyz üçin viza girdildi diýip tagam ýapýarlar. Men diýene ýörüýdi, tek gara gitdiçe kynnaşy, ýene bir aý bar. Türkiýe bilen nemese girsin, şu türkler bar, saýlawlar geçsin. Saýlawlaryň üstüne has kynçylyklar, baskylar, biziň ýurdumyzda da bolar, bäri hem bolar. Tutuş nemäň içine bolar. Sebäbi Erdoganyň gaty güýçli nemesi basky, güýçi bar elinde. Onun boyun almak gerek. Onun diýjek bolýar şul, ýani manipüle edilmek oýunlary. Ýani biz indi günäkärleme nemesine geçýär bular, bira ýene bir aýda. Garum kanalyň suwy bolsa da bildiň görürlerim karay. Muňa soňunda şu garum kanalyň suwy kesilse da Hudaý saklasyn. Şonu men aktivistler ýakdy diýerlerim ka. O biz Hudaýyna namazok ýene edemiz, biz garşy çykýar, näme üçin biz kaýyl bolup oturumda şükür edemiz, näme üçin Hudaýyň edenine garşy çykýar. Näme üçin diniň büýük götürmek siz. Şonýal meseleler çykyrar uje bar. Dini meseleler açylmasam şodur. Dini meseleler açyklap edip bara bizdirni. Dini mesele asla girmeliler. Dini meselede kim näme diýen ýa başymy üstüne hormat goýan kim dendetde ýa-da dogruq ýa-da öz ýa-da taňa näme hiç bar bir günäsini almaz ýa otdan çyk elinden almaz. Diýjek bolýan olar girmesegem bolýar. Ýa diýjek bolýanym men ikinji netip bolsa öz demedi oturum men 2 ýyl bäri gidişip oturýan bu mesele şu watan döwleti kim bu mesele bile gyzykdan oturýan. Netip bolsa bulary agdyýja bolsak, biri-birimizle dawalaşmasak, netip bolsa bulary kimiň watan döwleti, birden watan döwleti diýlenne hökümetiň adamlary aklyna geler ýaly etjek netip bolsa. Kim manipüle etmekde ökdük ha. Ya men ýa bolar. Al göreli kim güýçlük ha. Näme olar güýçlümi biz güýçlümi göreli. Netip bolsa Allah ýol berse, anan ýanyma men kime anan diýärmeni özüme anan diýmek halkyma, Türkmen halkyna, Türkmen watandaşlaryna, raýatlaryna anan gürleýän belki olar neme anam öder diýip umyt etdim. Nesip bolsa menem anan ýan çünkü bu halkyň inni bu ýola düşdi da her bir
aktivistin nereden tersen 200-300 san garnaşy bar. Bulamam garnaşynyň garnaşlary bar. Neticede bir 100 adam diýmegem oyun oyunjak del. Hani bir tehel tanqid eden üçin ýa-da hökümeti oý kemçiliklerini aýdan üçin ne Türkmenistana garnaşlary Türkiýedaky garnaşlaryndan geçer, ne de Türkiýedaky aktivistler Türkmenistanaky garnaşlaryndan geçer oň üçin. Hiç pikir Awa. etmesin. Awa, ýöne Türkmenistan hökümetiniň bilmeli bir zady bar. Size Birleşen Milletler Guramasynda da soradylar, siz jogap berilmediňiz daşa rutdaky size kritika edýänlere siz diýdi nulevoy tolerans görkezýäňiz diýdi. Ýani siz nol tolerans berýäňiz. Hiç ýerek çydamlılık görkezýäňiz ok diýip aýtdy da. We olary diýdi ekstremist diýip aýplaýaňyz diýdi. Ekstremizm bilen aýplaýaňyz diýdi. Diýmek ýani siziň edip oturan işiňiz görüp oturýarlar. Daşalutlarym hemme döwletlerim siziň hem hasap bermeli günüňiz geler. Ol wagt şonuň bilen bilelikde ýamajak bolsaňyz organ işgärleri we şoňa meňzeş emir gullary sizem öz kelläňiz bilen hereket ediň. Yani Türkmenistanyň içinde prezident buyruk berdiler. Aýada içeri işler ministri buyruk berdiler diýip ılgap görmäňde. Çünkü sizin görün içeri işler ministerliğiniz häzir ýok. Size şu wagt buyruk beren milli howpsuzlyk ministriniz häzir ýok. Yani o wagt hiç kim halat etmeýär. Minister diýenem gelip geçip dur. Onulan ýa bir gün munulan ýa. Men şu wagt şu ministriň diýen etdim diýeniňi peýda. Sep aýana şu ministrim türmede tüssenem onu geçýärler diýerler. Şonuň üçin oýlanşykly hereket etmeli. Men wagtym azyrak Nura, ben şunu Hı aýtjak hı. lazım. Bizden halkymyza ne tip bolsa agdyberji bolup, birinji meselemiz bizden agdyberlik. Bir-birimiz bilen Hı agdyberji hı. bolup düşünşmedik. Ba bolsa näme, ba bolsa çözer. Ne tip pikir etmesinler. Ýa-ni hökümetiň itleri ýa bular bir-biri bilen töwüşip berdi. Gaza-gaza gelse, çyndyra berse barymyz birdir. Ýani ýadyndan çykarmasynlar, bäzini aýtyp galaýyn. Mysal Awa. üçin meni hiç görmäldirler ýöne men aktivist bolsun, apozisiýa bolsun, jurnalist hemmesi bilen hem araşdyrşym bar. Pikir etmesin ýani. Hemmesi görünýär o. Bular hemmesi bilen duşman ýa bir-biri bilen söwüşýär. Pikir etmez, gaharlar ýalnys bir-birimize gahar. Muskulda da bolýar, dogan söwüşýär onda. Ene saň bilen haýman. Ene saňa da neme dilýär bolýar. Ýöne gaza-gaza gelse barymyz birdir. Indi ne tip bolsa iň önemli meselemiz hökümet midir? Hökümet mi watan döňügi, bizmi watan döňügi? Şo meseleni çözers ne tip bolsa hökümet watan döňügi aslında ganhor watan döňügi hökümet bilendir. Şo meseleni Elbette. nime? Olar şertnama gol çekýärler. Olar tenderler satýarlar. Olar Aýan. tenderlerin aşagyny gol çekýärler. Yani şonu mesal üçin bir proýekt 10 milyon dollar edip bolýan bolsa bular 100 milyon dollar berýärler. 90 milyon dollar kisa urýarlar ýa-da başga bir ýerleri karşılaýarlar. Diýmek kim dönüp bolýar? Halkynyň hazinasyny, milli hazinamyzy dagady oturanlar dönüp bolýar. Watanymyza has tählik etmeli halyna has gymmady edip edenler dönüp bolýar. Yani biz nämäni satyp bilýäs, biz nämäni ütgüdüp bilýäs. Biz urýan köýür watandaş öz gününi götürýär. Satan goýuntak. Hmm. Satan goýuntak olar özüni bir satdy, watanyny satýarlar. Bizim de özümizin satamyz yok. Biz o arada hiç ýelik durumam ýok. Bizim de özümüz satamyz yok. Biz satyn Öz alýar. meselemiz gorak gezip görsün. Inha Eyvallah. şu efiriň ondan soňunda menen bir jemleýiji söz aýtjak, onuň senem öz jemleýiji sözüň bilen tamamlaly. Türkmenistanyň içindäki bizi iderleýän watandaşlar bizleri arka tarapdan gizliň ýagdaýda gollap oturan buna maksat ýaly bir giden illeşlemez bar. Bularyň her haýsyny ekrana çykaryp inha maksat, inha pena, inha murat, inha serdar diýip oturamyz. Ya ayal maşgalalardan bir giden var, tuğulama sağ bolsun. Yani sizin eger Türkmenistan hökümeti sizin oyununuz bar bolsa, sizin her bir çıkaran adamyňyza garşylyk menen bir adam çykajak. Görülsin näçe adam çykarýaňyz. Eger ýöne Türkmenistan hökümetinden 5 manada öz ruhyny mertebesini satyp halkyň kyn ýagdaýyna da gülýäli ýurdumyz we asud asmanymyz bar diýip ýurdun içindäki halkyň içindäki her bir maşgaladaky gowup galmagalary, pul ýetmeçiliklerini görüp ýene de şu zatlara garşy ýalňyş gepleşek adamlar size de duýdurýan. Yani sizin hem geljekde hasap bermeli ýeriňiz bolar. Çünkü bu oyun oyuncu iş değil. Biz oyun oynamyk. Şeýle maksat biz oyun oynamyk we hiç kim bilen.
Bizim her Sağ ol. çekpeke içinimiz yani kim oyunu diýenem bolsa oyunu pasaplayanam bolsa oyununu başka yerden gözlesin. Bizim her Tamam. Türkmenistan'ın ýaşlary bolup, Türkmenistan'ın mert ýigitleri bolup, o gelin ýylları bolup, aýal ogunlary bolup, bizim garaçynymyz Türkmenistan hökümetem we şonuň gapdalyndan çykyp biläjek adamlaryň buwjy pikirlensin, hatda iki ýerde pikirlensin. Soň wagt diýmesin, soň kütükülük sakkal edmez diýipdirler. Soň puşmanlyk pyda da etmez. Şonuň üçin biziň ýamanlygymyz ýok. Biz halk bilen urşup dawalaşmak islämdik. Yeter ki siz şonuň oýunjogy bolmaň, gurjogy bolmaň. Sağ ol. Ez Onuň aklymyz bolmaly. maksat senem, awa sizem öz sözleriňi jemlese. Esas men diýjek bolýan zadym, her kim öz aklyny ulanmaly birinji bilene. Her kim öz aklyny ulanmaly. Birek-birege syla hormat goýup, ýene edip bir bolmany başaraly. Galan adam esas adam bolaly. Adamçylykdan hiç de döňe çykyp bilmez. Adam bolmak aslında gaty kyn zat. Adam bolanymyz üçin halkyň aladasyny etýänler, şöňe birazçyk aramyzda düşünşmezlik we ondan peýdalanyp bir-birimiziň köp zamy düşünşi bilen zok, ondan peýdalanyp ortada ortaga girip sana burun sana dost bolan bolýar, burun maňa dost bolup şey ortalygy garşdyryp berenler we ne dip bolsa o zatlarym geçer. İşimiz ikinji ýanky B planymyz ne dip bolsa şol işleri çözmek, ne dip bolsa başararys. Ümid edýär. Nesip bolsa maksat köp sag bol, minnetdar pikirleriň aýdanyň üçin, geleniň üçin, goşanyň üçin. Sen ýaly arka planda görüşip görünmer dostumyz hemmesine de sag bolsun aýdýan, minnetdarlygymy bildirýän. Awa, pikir etmäň türkmen halkyna gorkok ýa türkmen ýigitlerimiz gorkok diýip görün käbir efirlerde, zatlarda gynanýan eşiten wagtym. On ýal däl, watandaşlar arka tarapda biziň gollawçylarymyz gollaýan illeşýänler gatykän, her biri bilen aýra tim gepleşýär, sawa bular bilen biz efirlere her kim bilen çykyp oturamyz. Ha, maksat illeşmeden 2 ýyl bäri, hatda şu hemme kişem şu soňky taryha seretdik 2 ýyl 3 ýyl, 2-3 ýyl bäri suatlary seredip ýydarlap, ahyrdan efire çykmagy karar etdi we oňa da hormat goýan, sag bolsun, minnetdarlygymy bildirýän ýene. Sag bolun Size sağ onda olun. ey watandaşlar.